Gara TikTok'a girsem uruşturup atıyor. Nähili uruş. Ertirňiz haýyrly bolsun akalym gowmy ýagdaýlaryňyz. Bugün men hem size bilen bir gıýbat aýdyp berjek, hem üçlü nabormyň reklamasyny etjek. Gara diýdim turdum we dün TikTok gördüm. Gara TikTok'a girsem uruşturup atıyor. Nähili uruş. İki sanak ayal uruşýa, ayal maşgala. Bir diýä, sen nämen diýä, adamym bilen näme gezipsiň diýä. Gara söýgülim bilen näme bile diýä, eýlekem diýä. Sen halamyk diýdi, şoň çypmaňa geldi diýe gara gepiň aýtgary iki sanak ayal maşgala uruşýa. Indi bu zatlar akıl berip men temam däl. Ýöne men içimdäkini aýdasym geldi. Bu men öz pikirim. Indi gyýlar gelinler, mehribanlar, size ýüzlenýän. Siz bir açylyp duran mara, gaty üýt goşuk güllä ha. Indi bir oglan adamyň bolup biler, adamyň dälen bolup biler. Hiç mesele ýok o zatlarda. Indi men diýjek bolýan zadym. Siz adamyňyzy ýa-da söýgüliňiziň ýakasyndan tutmalym hadýan. Bu men pikirim, ýene bir gede gaýdýan. O gyýdyň dadyň ýakasyndan tutmaly ýa-da adamyňyzy bir gyýdy bilen tutsaňyz, onu urup beýdip maskara bolup TikToklara düşüp, TikTok'a düşmäňde de, wiza almaňda da özüň mertebäňi kiçeldip, şoň öýüne gidip ýa-da şoň ýoluny kesip, şoň bilen uruşmaly hadýan. Bu men öz pikirim. Diýseňiz Sehra başyňa gelen okda zat diýseňiz, meňem başyma şolar ýaly zat gelip gördi. Ay melen kakasy men ýokarymdaky bir goňşy gyýjagaz durmuşa çykmady gyýjagaz bilen maňa ikilik etdi. Men uruşmadym, etmedim, söýüşmedim diňe ejesiniň ýanyna gittimde. Meselem şo daýdan ady Mehri bolsun. Mehri diýdim, şuňa genje diýdim, gyýdyňyz diýdim, ýygnaň diýdim, bu diýdim, öýlenen oglan gyýdyňyz durmuşa çykmady gyýjagaz diýip şeýip ýagdaýymy düşünürdim men. Olara uruşmadym, söýüşmedim. Indi men diýjek bolýan zadym, söýgüliňiz ýa-da adamyňyz. Ene bir gyýdy bilen söýüşse, bir gün Gowhar bilen söýüşer, bir gün Cemal bilen söýüşer, bir gün Aýna bilen söýüşer. Gara söýüşse, hemmesini şeýip urup gaýtjakmy? O birden oglan palibom ikinji gede gediýär, ikinji geden üçüncü gede gemediýär, dört çep her kim bilen öz nerwiňi ýakyp, öz mertebäňi kiçeldip, özüň kiçeldip, şeýdip ursaňam hiç gowy bolmadym hadýan. Bu men pikirim. Dün şo widiany görüp ýaman erbet ýagdaýda gynandym. We men diýene, men nemäme däl, türkler diýär, haddime de däl. Men size aklym berjek bolamok, zadam etjek bolamok. Han diýseňiz Sehra onu ogyzyň edýän dogrymy diýseňiz hiç dogry däl. Men olaň arkasyny alamak. Ýöne men şu taýda düşünürjek bolýan zadym. Her adamyňyz her bir gyýdy bilen urşanna, her gedek gidip nerwiňi zaýylasaňyz, sen özüňiz ýan edýän. Oňa hiç bilýän ýeri ýok erkek adama. Hiç bilýän ýeri ýok. Oňa ananaýynda men hemmesini barlabam gördüm, geçirbem gördüm, başymdan geçibem gördü. Ene ananyň öz nerwiňizi, ýakanyňyzy galýa, şeýdip maskara bolanyňyzy galýa. Açınım bir ayal maşgara bolup menen gyýnandym, dogrymy aýtsam. Indi men diýjek bolýan zadym şundan ibarat. Gara özüňiz pikirlenip ýazyň, erbet kommentariýada ýazmaň, her kim öz pikirini aýtmana aýdyp biler. Bu men TikTok, men sahypam, istemesen geçip bilersiň, istemesen görmänem bilersiň, hiç nemesi ýok. Ýöne men pikirimi aýdasym geldi. Şolar ýaly gyýdar. Inni bärde men datlanmam gorkoçtur geçeyin şu datlan hemmesi 861, 83, 83, 87 ýa-da 864, 60, 98, 88 gulaşdan alyp bilýäňiz. Arkaýyn alyň, allaryň, üçlü naborymyzy prosta ulanyp görüň. Ana bu kremlamydan çalyp görüň. Peýdali we ýüzüňize şeýle çalaňyzda ýa-ni wizaň başyna geçirip görüň. Ýüzümi sagyň bilen ýuwamdy. Ilki 1 minutlap ýüzümi massaj etýänler. Massaj etmek botoks eden ýaly 2 aýda, 3 aýda rezultatyny görýäňiz gyýlar. Ýanky nomerlary aýlap bilersiňiz. Lüboý adamyzy almak üçin ýanky nomerler bilen habarlaşyp bilersiňiz. Garad men ýigrenmäňem, zadam etmäň, men pikirimi aýtdym. Ýanky diýen sözlemede men ol gezen adama da gollamak, prosta öz nerwiňizi ýakmaň. Hiç kim üçin degenok, birinji ilki özüňiz söýüň, özüňiz sylaň,
Onun gapdalyňyza kam size sylar diýip pikir edýän. Sebäbi men bu zatlaryň hemmesini geçe gelim. Hudaýa şükür hiçim üstüne gidemek. Ýöne özüňizi kiçeltmäň aýlar. Siz söýýän şu adaçany gören bolsaňyz like, kommentariýa, repost etmegi ýatdan çykarman. Erbesat ýatsaňyzam erbet eder. Ýanky üçlüne borum var aýlar. Prosta ulananlar var ýa-da gatervet var ýüzüňe bir ýagtyryp berýär-de, ýalpyladyp şu effekti hiç ýok ýüzümde. Ýene diýjek bolam ulananlar var, gaýrat edip çyndan şeýle bir gowda öz harydım, öz zadym, öz nemem diýip öwmek ýene çyndan seredäýdem mana ışıksız ýerde durmuş wagtla ýene garada spotlaň şonda durmana sered şeýle gow ýalpyladyp hile öwüşgün berýär-de ýüzüňe alaýşyp şon ýaly öwmäne neme dip däl özüm 2 aýyňda da ýetýär. Ene bir 370 manatda bahasala 2 aýlagym arkaýyn ulanýan biram köp adam aýry satan zokmy diýip gaýnasam aýry satyp bilen de goýdylar. Ýöne deňje azajyk çalyp ulanyň arkaýyn muny. Gül solly. Bu açylyp betýär. Bekle. Muny şularym açylyp, şularym açylyp. Bular solly. Ne dilim? Warçyň harmanyna berdiler. Berdarçyň harmany mana. Hala dinleyin, gözüm açacak. Benim şu şkafımı gözüm açacak. Bolle, mengli. Oğlak dene oyunu. Hawa. Stay artyň harmany mana mengli. Ýereň alyp gitdiň ana. Bolla gomşonu tisa, bollanlar, bollaramysa. Bolla. Bolla diýär. Ýok mengli. Ertir nesip bolsa konkursyň jemler. Ertir nesip bolsa jemler boldy, ha? Hawa jemlenýän wagt boldy. Ertir nesip bolsa bir jemler mengli. Allah'a merak etme. Ina. Geyinme. Çıkayın akılapsın kaçınan süpüreyim. Qıyıllar gelinler. Qızıl satasınız gelse, qızıl alasınız gelse, size qov akandı yine yatladıp geçeyin. Men neçe yatlasamam yine şoburdadı sorayanıdı mennenle. Piyadanlar çıkaranlardır. Inni qımmat bahadan qızıl alasınız gelse, satasınız gelse, ondan sonra qovca adam qıssam satya çarşıp satya qarad yapamay xeyri amatlı da şu laçkamın qızalı eğer şolar ýaly araňyzda da edesiniz gelse laçynyň akaundyny goýýançda arkaýyn habarlaşsyň alaryň satyň çalşyp amal kitýärler diýe şonu edip bilersiňiz hemme ýerden qymmat laçyn ele men näçe gerek barlatdym özüm meň adymdan barsaňyz hasam qymmatça ala. Zaftırımı giycira ettik ya düğmen yaramanlığım sebepli Mekke bilen ondan sonra Mengleje bilen zaftırı ediyor. Onun güne giycirak başladım. Çınnan yaramadım. Mengleje bilen Mekkeje men sonra mana gittim. Mengleje merekelle. Berekella yok koyman al kitçeğin dedim. Saçımı ölüm uğratıp verecek dedim. Oturma yortur dedim. Doğrudan bahaneye girdim. Çınnan yaramadım yana. Diyecek bolanım güne giç başladı. Günüňiz aýdyň hayırlı, bereketli, rızkly, döwletli bolsun Allah'a. Amin. Mengleje merekelle. Berekella seracım. Günaýdy. Musta hiç kim üçün kellemi ağırtmayan mengli. Hiç kim üçün. Sebebi gelciğim. Gelmekke. Sebebi hiç kime degen okşol. Nervin yakanyň, oynanyň. Onun sağlyňa ziyan eden hiç kime degen. Bir hepdeden soň şu nervin yakan adamyň sen tanamaýaram. Söýlämi? Adı doğru.
Girek gel. Qaharym getirecek gel. Bolsaň 5, bolmasaň 25. Hiç kelläme arça gel durmuşda. Men özüme gowy berýän. Çalaça bir zada nerwinç desem 2 saat aýna oňa geçip başda diýen. Nerwen oýnadym diýip öz-özüme gynanýan. Nämeçek nerwen oýnapdym. Şeýdip adam öz-özüle gürleşmäni öwrenmeli diýe. Hawa. Aynan ýüzüne geçip özüňe sen näme sen şeýlemi özüň bilen özüň gürleşip öwrenmeli. Hawa. Ana şonda durmuşa nime gowak geldi pozitif. Hawa. Şeýle bolýar diýe şonda. Hakyky. Esasy özüňi Hayırlar zordan zor ayaktan saçımı yoğdum. Yaramadım ayağına. Düğübüne sepyağınız. Şeydip. Otun çöpün iyisi var. Ondan. Mekip varsa. Körpe saçlarımız adına çıkar. 100 manat bakası var. Ana. Açık masaj etin. Ondan sonra nesip varsa yakayına çıkacaklar. Keratin, süt. Bunun iyisi beter. Ana. Süttür görüyorum mu? Hemen iyisi kovu hemen. O zat. Şacat ya saçı. Arad besleye zabıda. Abi saçım dökülmese de düğün berkit ya. Şon yala kovu zat şu 100 manattan alın. Karas. Ha. Kesreyin menle. Teret yüzüme. Teret. Bizim neçe filtre koyayın şu filtreli de ner solup dur. Adam yaramasa gün bilir ya. durun yerimde. Men özüm göreyim bunu. Yok taray. Benim yanıp durna ýöne. Benim yanıp durna ýöne. Mana şılan oyunu şa. Şolan oýny, şol hakyky. Esasen üçlüň oýny. Üçlüň ilk etmeler. Maňa berede. Üçlüğün talabı kent ola. Üçlüğün var şeyle var qow gördüler de üstüne bağırlar. Yüzüme de düğünden makyajdan sonra çalıp oňurup yattım da. Ütü var astalya, ütüye de biliver. Dinlen gıylar biz şu ad işe var yasmin gülmeyen. Zor darım olsa giyinirdim, yugunirdim. İşe kitip bari şu konkursu Cemle'ylik Cemle'yle bugün oğlu. Bugün Cemle'nin hip olsa like'lardan taylap çıkar Cemle'cik. Hadir. Kim alsa da hayırlı olsun. Hayır. Aramin gülmeyen aslında la şu ad konkurs Cemle'melik hadir işe var yadık aslında. Yönü biraz işleme çıktı danim işimi etmedim. Gepin ayıt hayari. Akşam saat Türkmenistan tağadı bilen 11'de hem TikTok'ta hem Instagram'da premo efir açıp çıkı konkursun Cemler. Akşam saat 11:00 Türkmenistan'da tağadı bilen 11:00 netip olsa konkursun Cemler. Zamanlayın. Hava. Karışsınlar. Karışın anam şu haber etmelikte çinden yaramak hem sağ adam aytman etmeli görsünler. Ondan aydalı 11'de nesip varsa ana Türk'ün saati bilen göndük kızvalı. Sağ olun. Biz şu an kurma kafeye geldik. Aslında bugün berde var ha kovun ememmadi. Şöm kalamad. Yine yaraman çekip bilmedik. Birinci gün nesip varsa çekiştirip akşamın paylaşır. Yani ben verdi neme diyecek böyle ya. Anneme. Gilangda yürüyormuşsun. Ay kadar batır. Çalar çağırın. Akşam konkursa seni birazcık neme değil yetse minlik kime. Özümde geleli yetse. Hava. Biz öyle geldik. Hadir bir saat oturmakta nesip olsa konkursun Cemlecek. Özüm hem like'dan Cemlecek, premo efirde Cemlecek'ten, like'lardan. Şolar yani. Şunç like koymadık bolsanız koyun. Ondan sonra sayladım ana primer bir adam. TikTok'tan bir adam, Instagram'dan bir adam. Patpısatça edipdirmi. Like edipdirmi komentari şoňa da seyredecekdir. Şolar yalak. Tayarlarım akırım. Türk'te varsanızdan Türk'te veriyaz. İyi vereyim doktor. O mağazayla verir. Türkmenistan'a varsanız Hükman
gelip alarsın mağazadan. İkisinden de mağazadan gelip alıp biliyorum. Nefis olsa. Ana her kime uda çakalım. 1 saat 30 minütten nefis olsa. Ehvanlar biz konkursu cemledik. TikTok'ta da Instagram'da da. Halalca geçti, halal geçiyordu çünkü elimden geleni ettim. Oturan adamlar biliyor. Alana nasip etsin. Alana nasip etsin. Sağıma ne tutturun. Erti inşallah aktif bolurum. Bolmasam yatarım ettim. İnşallah. Oynayacağım. İnşallah erti aktif bolurum sebebim. O da bolsam. Havalı.